Ýolutun etrafynda geljegiň döwrewap şähersesi kemale gelýär. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynysy döwründe ýurdumyzyň şäher guruluş infrastrukturasy ösüşiň täze menzillerine aralaşýar. Diýarymyzyň ähli künjügünde bolşýaly Mary welaýatynyň bereketi we taryhy bilen meşhur bolan Ýolutun etrafynyň baba geňeşliginiň çäginde hem taryhyň täze bir sahypasy açylýar. Täze öý, täze durmuş, täze mümkinçilikler. Bu belen şygar bilen badyrga alýan ägirt uly taslamalary halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini düýpli horlandyrmaga bölüktirilen milli maksatnamalaryň aýdym beýanydyr. Jemi 800 hektar giň meýdany öz içine alýan bu täze we döwrewap şäherçi geljegiň belent maksatlaryna tarap ädilýän anamly ädim bolup, ol 22.500-den owrak ilat üçin bagtyar durmuşyň ojagyny öwürler. Şäherçide ýaşajak her bir türkmen masalasy üçin iň oňoýly gurşaw döredir. Şäherçiniň şäherlerini bir gatly 5 otogly we 3 otogly döwrewap ýaşaýyş saýlarynyň jemi 4500 sanysy gurular. Masalalaryň döwrewap berurluklaryny nazarda tutýan bu ýaşaýyş saýlary bilen bir gatarda 720 orunluk 6 sany orta mektep we 8 sany 320 orunluk şagalar bary körpeleriň we ýaşlaryň hyzmatynda bolar. Şeýle hem bu tapyrda Geňeşligiň idara binasy, polisiýa, telekom we posta bölümleri, 2 gatly sowda merkezi, döwrewap hastahana we 2 sany ýanyl howpsuzlyk bölümi ýaly möhüm durmuş desalary ulanmaga berler. Taslamada göz öňüne tutulan binalar toplumy diňe bir ýaşaýyş üçin niýetlenenligi bilen şäherlenmän, eýsem ruhy we medeni maksatly desalary hem öz içine alar. Şäherçiniň görküne gört goşjak 1000 orunluk täze meçidiň binasy, 500 orunluk medeniýet öýü we 500 orunluk toy mekany halkymyzyň dawaralarynyň we ruhy baýlygynyň ojagyny öwürler. Mundan başga bu ýerde awtologlar hyzmat edişini okady we goşmaşa sowda merkezleriniň gurulmagy bilen ilatyň ähli isleglerini ýokary derejede kanalatlandyrjak hyzmatlar ulgamynyň kemale gelmegine esas berer. İnjenerçilik ulgamyny doly tamamlamak üçin bolsa, goşmaşa 15.000 kub metr suw arasylaýjy desga, 10.000 kub metr lagym arasylaýjy desgasy we 2 sany kuwatly uly elektrik beketleri işe girdiler. Biz geljegimizde şu günden maýa goýýar. Bu täze şäherçi özüniň gaz paýlaýjy beketleri, kämil aragatnaşy ulgamlary we ýokary hilli gara ýollary bilen döwrewap şäher guruluşynyň täze nusgasyny öwürler. Ýolutun etrafynyň baba geňeşliginiň çäginde durmuşy geçiriljek bu taslama halkymyzyň agdy birliginiň, bagtyar nesilleriň şahatlykly sesiniň ýaglanjak dawaraly mekanydyr. Täze şäherçiniň döwrewap nusgasy täze mümkinçilikleri we belek maksatlara çağırýar. Ezid watanymyzyň her bir künjeginiň saglaşykly güllä ösmek üçin ägirt uly tagallalary edýän Gahrman arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz, arkadagly Gahrman serdarymyzy, bagtyar iýleşlerimiziň alkışlary eýsilmezdir.